Huwallahullezî lâ ilâhe illâ hu. Kul li menisselâm Kul li menil alim La ilahe illallah. Şu on bäş-ýigrimi ýylyň içinde men özüm ýüz nefer görendirin. Mesjide gelýär, ylym mejlisine gelýär, zikr mejlisine gelýär. Emme şu işi, şu işi, dünýe işi oňup başlandan soňram hiç gelmeýärler. Dogry mesjide-de barmaýar, tefsire, Resulullahyň ýaşaýşyna-da gelmeýär, başga ulamalaryň mejlisine-de barmaýar, şo gitşi gitşi bolýar-da. Eý jemaat! Pygamberimiz aýdypdyr, Gynan mutgyýan, bir baýymak bardyr, adamy azdyrýandyr, Hudaý şondan saklasyn diýipdir. Gynan mutgyýan, bir azdyrýan bir baýlyk bardyr, şo-da üstüňe düşse äpetdir diýipdir. Bejaýyňky şükür etsin, bejaýyňky dine hyzmat etsin, bejaýyňky Allaha nygmatynyň beraberinde dinine hyzmat edip garyp-gasar gözlesin, özüni ýitirip, gaýtam dilini-de uzadaýýar indi işi oňandan soňra ahuna, molla, mesjide we bir towar Allah Tagalaga, dünýä, kyýamata, Kurana. Ondan soňram ol adam näme bolýar? Wagyz-da ötenak. Sen ýaly baryp adam aýdýar-da, ýör baraýly mejlise, mesjide. Aý bararys ýöreris-de diýýär. Aslynda seň aýdýan kesiň şoňa hiç ötmeýär-de. Näme diýip, dünýesi köpelipdir indi. Ozal dünýesi azka, daýawdy-ha imanyna, tesbihine, mesjidine, ybadatyna. Emma dünýesi köpelenden soň hemmesinden galýar. Salli aleýhi wal ashabi al mukarrabin Salli ala haýril anami al hadil amin Muhammedin miskil hitami hatta ýewmiddin. Salli ala haýril anami el-hadi. Hazreti Mälik ibn Dinaryň bir gysgaja kepi bar, Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý jowan dost! Sen gaýym dur! Her lähze hawasyň jem bolsun! Mälik ibn Dinar Ymam Agzamdan ýigrimi-otuz ýaş ýaşy ulukan adam. Biziň mezhepbaşymyz Ebu Hanifeden-de 30 ýylla önçäk dünýeden geçýär. Ymam Agzam 150-nji ýylda dünýeden geçýär, Mälik ibn Dinar 120-130-da. Beherhal, bir teberrik pir adammyşdyr. Ol näme diýýär? Innel bedene iza sakume lem ýenja fihi taamun we la şerabun we la nowmun we la raha. Adam merizlese, rahat ýatyp bilýärmi? Başarmaýar. Rahatjak iýip bilýärmi? Başarmaýar. Suwuny nuşy-jan etip siňdirip bilýärmi? Başarmaýar. Hiý ukusy ýok, dynjy ýok, adam meriz bolsa. Şonuň ýalydyr, bir adamyň ýüregine düşüş porsy dünýäň, biwefa dünýäň mähebbeti bir adamyň kalbyna girse, lem tenja fihil mewaiz, ötümli-ötümli wagyzlaň şoňa hiç eser etmer diýipdir. Içinden geçip, içinden geçip, ýykamaly wagyzlar şol adama hiç ötmez diýipdir. Deňesinden geçip gider diýipdir. Içinden geçirimli, geçirimli wagyzlar berersiň diýipdir. Emma oň hiç hyýalynda däl. Näme diýip? Oň ýüregi doly dünýäň mähebbetinden jaý ýok wagyz girmere. Wagyz bir girmeli baryp ýürege, muň aslyn jaý ýok ýüregi doly dünýäň mähebbetinden. La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah.